Bayramalyda bazar satyjylary häkimetlere garşylyk bildirip şäher bazaryny açdyrdylar. Bayramaly şäheriniň uly bazary ýüzlerçe adamyň eklenş çeşmesi, bazaryň çägine ýerleşýän aýakgaby ustahanalarynda, hususy naharhanalarda tekinçilik öýlerine galy bertede sowda tekçelerine ýüzlerçe adam gazanç edip hojalyk aýlaýar. Ýönen ha pandemiýanyň fonuny polisiýanyň şäher bazaryny ýapyk saklamagy ýerli ýaşaýjylary ýynjylyksız etdi. Satyjylar bazar administrasiýasyna we polisiýa garşylyk bildirip bazaryň ýapylmazlygyny gazandylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 sentýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Mary welaýatynyň Bayramaly şäherine ýerleşýän uly bazar polisiýa tarapyndan ýapyk saklanýardy. 19 sentýabr güni bazar satyjylaryndan we alyjylardan ibarat onlarça adamlyk topar bazaryň gapysyny polisiýa tarapyndan goýulan demirleri üýüşüp götürüp gyrazandylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy wakany synlady. Bazar derwedesiniň öňünde jemgyýetçilik tertibine gödäwçilik edýän polisiýa işgärlerine garşylyk bildiren adamlar köpçülük bolup öz nägililiklerini beýan etdiler. Adamlar bir agızdan halis halky aç öldürjek bolýarsyňyz. Inni bu bazar ýapan soň adamlar nireden eklenmeli diýip satyjylar gyýgyrşdy diýip habarçy aýtdy. Habarçy uly bazaryň ýüzlerçe adam üçin eklenş çeşmesi digini habar berdi. Bu bazarda diňe satyjylar däl eýsem bazaryň içindäki galtakçylarym işläp öz şagalaryny günnüki azabyna ekläp saklaýarlar. Olardan daşary köwüş dükýänçiler bazar alyjylaryna niýetlenen hususy naharhanalar we tekinçilik öýleri bar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda iýul aýynyň ahyrlaryndan başlap karantin çäreleriniň çägine bazarlar, sowda we din çalyş merkezleri ýapylyp başlandy. Ýurt boýunça girdilen çäklendirmeler Bayramalynyň uly bazaryny hem ýapdyrdy. Agdalan ýerlerde ýüzlerçe adam işleýär we olar günnälik gazançlary bilen öz hojalyklaryny ekleýär diýip habarçy belledi. Bazaryň ýapyk saklanmagyndan ýynjylyksız bolan satyjylar 19 sentýabrda häkimetlere nägililik beýan etdi. Olaryň nägililigini häkimetler kanagatlandyrdy. Bazar köp adamyň eklenş çeşmesi bolanyny sebäpli satyjylar bazar administrasiýasyna we polisiýa garşylyk bildirip bazaryň ýapylmazlygyny gazandylar diýip habarçy aýtdy. Ýöne onuň maglumatlaryna görä welaýatyň çägine beýleki merkezi bazarlar henizem ýapyklygyna galýar. Bir näçe hojalyk bazarlar ýapylanan bäri işsiz galdy diýip habarçy aýtdy. Häkimetler bazarlaryň haçan açyljakdygy barada anyk sene bermeýärler ýöne muňa garamazdan habarçynyň maglumatlaryna görä 19 sentýabr güni häkimetler Mary şäheriniň Gök bazaryna gurnulan wagtlyň göçme sowda tekçelerini adam maşyna 2 litrden günebakar ýagynyň satylmagyny guramalaşdyrdylar. Günebakar ýagynyň 1 litri 15 manatdan satyldy diýip habarçy aýtdy. Hususy dükanlarda günebakar ýagy 25-30 manat aralygynda satylýar diýip ol sözüne goşdy. Yerli ýaşaýjylar bazaryň göçme sowda tekçelerine satylan günebakar ýagyny satyn almak üçin nowat emele getirdiler we telefon üstü bilen tanış bilişlerine ýağ sowdasy barada habar berdiler. Döwlet media serişdeleri ýurtdaky ýağytçylygy barada habar bermeýär. Bir salymdan soň nowat uloldy diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä günebakar ýagy nowata ýygnananlaryň hemmesine däl, diňe käbirlerine ýetdi.